Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqları, hormatly tomoşaçlarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 21-nji oktýabryna sanyna Türkmenistanyň raýatynyň pasporty, Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Iragyň elektroenergetika ministri Türkmenistana geler. Türkmen aýdym sadary Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna ýaňlanýar. FIFA Neymar üçin öwel tölegini töler ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň raýatynyň pasporty, Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Migrasiýa hakynda we Türkmenistanyň içeri işler edaralary hakynda Türkmenistanyň kanunlaryna kemde Türkmenistana pasport ulgamynyň işini kämilleşdirmek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň 2-nji sentýabryna çykaran 720-nji fermanyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň raýatynyň pasportyny resmiýleşdirmek we bermek tertibi ondan peýdalanman kadalary. Türkmenistanyň raýatynyň pasportynyň nusgasy we ýazgysy tasdiklanyldy. Ozal berilen ökünün nusgadaky Türkmenistanyň raýatynyň pasporty, Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda onu çalışdyrmak üçin esas bolmadyk ýagdaýyna Türkmenistanyň raýatynyň pasportynyň teze nusgasyna çalışdyrylmagy degişli däldir. İçeri işler ministrligine, Adalet ministrligi bilen bilelikde şu karardan gelip çykýan üýtgetmeleri we goşmaçylary Türkmenistanyň kanunçylygyna girizmek barada teklipleri bir ay möhletde taýýarlamak we Ministrler kabinetine bermek tawşyryldy. Iragyň elektroenergetika ministri Türkmenistana geler. Ma'lum bolşýar geljek hepde paýtagtymyz Aşgabatda 25-nji 27-nji oktýabrda Türkmenistanyň neft we gaz 2023 atly 28-nji halkara maslahaty we sergisi geçiriler. Onuň işine gatnaşmak üçin Iragyň elektroenergetika ministri Ziyad Alefadel ýolaşlygyny nakwekilet Aşgabatda geler. Bu barada bu halkara forumyň guramaçylaryndan Türkmen Forum Hojalyk Jemgyýeti habar berýär. Habar berilişine görä Iragyň wekilet agzalary öňde boljak halkara foruma gatnaşar. Iragyň ministri Aşgabatda geçiriljek iri halkara energetika forumynyň plenary mejlisine gatnaşar. OGT 2023 forumy Türkmenistanyň Iragyň arasynda ozalyk gazanyň ulalaşyk Türkmen Gaz döwlet konserni bilen Irak Respublikasynyň elektroenergetika ministrliginiň arasynda özara düşünşmek hakynda ehtnamany durmuşa geçirmek üçin möhüm meýdança agurlar. Bilşiňiz ýaly Türkmen Gaz döwlet konserniň başlygy Maksat Babaýewiň ýolaşlygyny wekiliýetiň şu ýylyň 5-nji 8-nji oktýabr aralygynda Bagdad şäherinde gulluk iş saparyna bolanyny bellemek bolar. Şol saparyň çeklerini Türkmen wekiliýeti elektroenergetika ministri Ziyad Alefadel bilen giňişleýän gepleşikler geçirdi. Gepleşikleriň dowamyny netijeli ýagdaýda Türkmen TV gazyny Iraga iýermege guramak bilen baglanşykly meseleleriň toplumuna garaldy. Hususan Irakly hyzmatdaşlar Türkmenistanyň Iraga gazy goňşy Iran Islam Respublikasynyň çeklerinden swap usulyny almagy gyzyklanma bildirdiler. Şunda Irak tarapy Türkmen gazyny her ýyly 10 milliard kub metre golaý möçberde kabul etmäge taýýardyr. Bulardan başga da taraplar gaz puwdagyny geljekde bilelikde işlemegiň hukuk, täzeçilik, mali, guramaçylyk şertlerini giňişleýin aralyp maslahatlaşdylar. Türkmen aýdym sadary Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna ýaňlanar. Ozal hem habar berişimiz ýaly ýurdumyzyň medeniýet günlerine we türkmenleriň nusgaw şahyry Magtumul Pragynyň doglan günüň 300 ýyllygyna bagşlanan çeýrelere gatnaşmak üçin Türkmenistanyň uly dörejilik topary Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna gitdi. Dörejilik çeýresi 23-nji 24-nji oktýabrda Aşgabat şäheri bilen doganlaşan Albuquerque şäherinde bolar. Şeýle ýokary derejedäki dörejilik forumy üçin Albuquerque şäheriniň ýaşaýjylar üçin bildiriş hem çap edildi. Onu Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň New Mexico ştatynyň Albuquerque şäherine Türkmen aýdym sadarynyň Belentden ýaňlanjakdygy habar berildi. Ýurdumyzyň synagy satlarynyň ýerine ýetirjek hemde milli synagatymyzy açyk görkezjek çykyşlarynyň uly gyzyklanma döreçekdigi belenildi. Şeýle hem bu dörejilik forumy Türkmen medeniýetiniň köp uçkunlygyny açyk görkezmäge şertleridir. Albuquerque şäheriniň beren maglumatyna görä 10 ýyl mundan ozal Türkmenistanyň 70-den gowrak synagy satlary New Mexico ştatyna bolup, ajaýyp çykyşlar görkezipdi. Bu topar Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna şu wagtda çende baran iň uly dörejilik topary bolupdyr. Şonu Türkmen medeniýet satlary Washington we Albuquerque şäherlerinde bolupdylar. Goloýda Albuquerque'niň şäher häkimi Tim Keller Türkmenistana saparda boldy. Şol saparyň netijeleri boýunça Türkmen tarapy 30 türkmen suratkeşini Albuquerque'ye berer. Türkmenistanyň garaşdygynyň gazanan ilkinji ýyllaryna Aşgabat bilen Albuquerque doganlaşan şäherler
höküm naglan edildi. Şundan bäri iki şäheriň arasynda meden maksatnamalar durmuşy geçirilýär. Bu gedekki dörejlik forumunda Türkmenistanyň halk artisti Ana Jamal Nurmuhammedowa, Gowunç Ýazmamedow hemde Gülşürün Anamradowa beýlek ýaş aýdymçylar çykyş ederler. Şeýle hem dokmaçylar folklor etnografiýa tanstoporynyň çykyşlary görkezdiler. Şeýle hem türkmen millet saz gurallary bolan dutar we gyjykda aýdylýan sazlardyr aýdymlar ýanglanar. Sungat forumynyň çäklerini türkmen halkynyň baý medeniýetini we milli şaýseplerini açyk görkezýän sergi guralar. FIFA Neymar üçin öwes tölegini töler. Halkara Futbol Federasiýasy Braziliýanyň milli ýygynysynyň düzümi bilen Uruguaýyň ýygynsy bilen geçirilen duşşukly şike salyp, mögsümi tamamlan Neymar üçin öwes tölegini töler. Häzirki wagtda Saudy Arabistanyň Al Hilal toparynyň düzümine çykyş edýän Neymar uzak wagtlap ýaşyl meýdança duranyp bilmeýär. Onuň duşşukly alan şikesi zirarly operasiýa ediler. Neymar öňümüzdäki döwürde Saudy toparyna kömek edip bilmeýär. Şonuň üçin FIFA guramasy Saudy Arabistanyň Al Hilal toparyny Neymar üçin öwes tölegini tölemek babatda çözgüt kabul etdi. FIFA Saudy toparyny Neymar üçin 7,5 milyon euro töler. Bu guramanyň topara töläp biljek iň ýokary öwes töleginiň muktary bolup durýar. Umuman FIFA halkara duşşukly şike salyp, çykyş edýän toparynyň düzümine 28 günden köp möhletde goşulyp bilmeýän futbolçylar üçin belli bir möçberde öwes tölegi töleýär. Thomas Passana Fransanyň Pasajer toparynyň Saudy Arabistanyň Al Hilal toparyna geçip, transfer mowsumyny uly seslenme döwründe Neymar bu toparyny 5 duşşukda oýnap bary ýok 1 gol geçirdi. 31 ýaşyndaky Neymar 2011-nji ýyldan bäri Braziliýanyň milli ýygynysynyň düzümine çykyş edip gelýär. Ol 132 duşşukda oýnap 83 gol geçirdi. Ine mehriban müştoklar atawatan seviyede saylanan habarlar gepleşigimizden şuň kitanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz, ýurdumyzda we dünýäde bolup geçýän habarlardan we täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isteseňiz atawatan turkmenistan.com saýtymyzda ýazarlamak ýatdan çykarmaň. Gepleşigimizden indiki sanyny görüşýänçek hoşda bolun.